Gurgunmyň Gözel jan? Waý, pişme bişirýäňmi? Ýol bolsun! Sag boluň, Taňryýalkasyn. Waý, nirä barýaň? Aý, şu welä şu goňşy obada bir Jüjürjana bir gudaçylyga gidip geläýjekdim, olam bolmady. Wiý, gudaçylyga gitjek bolýaňmy? A gyz, aýtman diýmänimi gyz? Ýok, men gudaçylyga bir arada bir baryp gaýtdyk, indi olaram bir siz tarapy bir soraly, idäli diýdi, ondan Aşyram bu gün bir goňşy obada toý bar diýip oňa gitdi. Hä, onda men goňşulara buşlap çykaýynmy, Amangül toý edýär diýip. Hä, onsoň ýaňky pişme gudaçylyga bile gitmeli bolsa, men seň bilen bile gidibererin. Onsoň gudalar näme diýýär, näme aýdýar, saňa näme Gudaçylyga gitme goýbolsun edildi. Wiý. Aşyr goňşy oba gitdi, Aşyr gelensoň indiki aýda bir sähet gün gidäýmesek. Wiý, şe, indi pişmäni näme üçin bişirýäň onda? Pişmäni häzir bir öýe myhman geljek diýdi. Hä. Çagalar geljek diýdi, gelinler geljek diýdi. Aý onnoň agtyjaklam jaň etdi-de, enesi daşarda bir gowy edip bir pişme bişiräýdi. Wiý, şeýlemi Amanguş, pişmäni gaty gowy bişirýäň Bizedem häzir goňşy okar eltip gaýdarys. Wiý, şeýle, şeýlemi. Onda men çaý demläp garaşybereýinmi? Şeýdäý, şeýdäý. Hä, bor onda, kakasyna-da diýeýin, häzir Amangül pişme, goňşy okara pişme getirýär. Bor, Toty goňşy, bolýa. Bolýa, bolýa, kakasyna-da diýeýin. Onsoň gudaçylyga gitjek bolsaň, aýtgynyň bolýamy, bileje gidibereris onsoň men, onsoň men goňşulara-da aýdyp çykmaly. Onsoň birden toý sakat belleseň, onsoň toý paý diýdi, ýene bir zat diýdi, o zatlaram taýyn etmeli. Nesip bolsa, nesip. A onda Amangül goňşy kömek ýarak gerek bolsa aýdagynyň men gelip kömekleşerin. Pişmäni dagy özüm bişirjek. Bolýa bolýa. Aýtsaň Amangül. Amangül goňşy men özüm bişirip berjek a pişmäni. Bolýa bolýa bolýa. Aý men onda goňşy okara eltseň men Bolýa bolýa garaşyber. Bolýa onda pişmäňem eltmeli ýadyňdan çykarma welin. Bir üýtgeşik goňşy gyz şular.